السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق آدم من سلالة من طين ثم جعل نسله من ماء مهين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون صدق الله العظيم الله تبارك وتعالى رب العزة والشرف Hemmämiziň edýän taat we ybadatlarymyzy, haýyr dogalamyzy, din ugrunda bolýan oturyşyklar, bernamalar, fikirler, niýetlemizi öz fazlu keremi bilen uly dergasynda kabul etsin. Emniýet we jan saglygy başymyzdan aýyrmasyn. Dinimizde, dünýämizde, ahyratymyzda af we afiýet bersin. Allah tebareke we taalaň dostlary pygamberleň gürrüňini eşderis diýip gelipdirsiňiz. Hudaý tebareke we taala din dünýäňizi abat etsin, ähli hanabadalaryňyz bilen iki dünýäde baş ýokary etsin. Bu gije dördülenji jelese Taryhy Enbiýa, Kasasy Enbiýadan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadisinde aýtýar. Hayru yevmin tala'at aleyhi şems yevmul cuma. Fihi hulika Adem ve fihi udkhilel cenne ve fihi uhrice minha ve la tequmus sa'a illa fi yevmil cuma. Ravahu Muslim rahimehullah. Allah tebareke ve teala Adam aleýhissalamy behişdiň Jenneti Adn diýen tabagasynda ýaratdy. Soňra şondan-da dünýäk iberilýär. Hepdäň içinde jumga gününe ýaratdy diýýär Resuly Ekrem sallallahu aleýhi wesellem. Hepdäň ýedi günde özüne gün dogýan günleň içinde behterin gün jumga gün diýipdir. Şonda Adam ata ýaradyldy, jumga günde behişde girdirildi, şol jumga günde behişden çykaryldy, kyýamat-da şo jumga günde boljak diýipdir. Ýene bir hadysynda aýtýar, Jumga günüňde ahyrky forsetlerinde ýaradyldy. Mä beýnel asri wel magrib. Ikindi bilen agşamyň arasynda Allah tebareke we taala jumga gün Adam atany ýaratýar. Şondan çüri jumga günüň beýleki günlerden fazylaty gaty ýokarda. Hatda dini yslamda has ähkamlary bar. Dini yslamyň ulkan şairleriniň biri bolan jumga namaz jumga günde okulýar. Oňa gusl edip, täze egin-başyňy geýip, arassa egin-başyňy geýip, üstüňe atyr urup-da, şeýle gitmeklik Resul-i Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň sünneti. Niçe irräkden barsaň, sogabyň kärräk. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem jumga gününe Sure-i Kehfi okymaklyk bilen bize tabşyrypdyr. Jumga gününe kän salavat aýdyň diýipdir. Jumga gününe kän dogalar ediň diýipdir. Hatda bir mübärek hadysynda aýtýar, Juma gününe bir lähze bardyr, bir wagt bardyr, bir sagat bardyr, La yuwafiquha abdun muslimun yes'alullaha fiha şeý'en illa a'tahu iyyah. Juma gününe bir wagty bar diýipdir pygamberimiz. Musulman adam şo wagta kök düşüp-de Hudaý tebarek we taaladan isleglerini dilese, Hudaý Tagala dileglerini berer şoň diýipdir. Birnäçe ulemalar aýtýar, şol Hudaý Tagalaň dogalar kabul etýän wagty Adam aleýhissalamyň ýaradylan wagty diýip aýtýar. Hudaý tebareke we taala Adam atany ýaradanda Adam ataň boýy 60 gez, ýagny 30 metrmişdik. Hezreti Ebu Hüreýre razyýallahu taala anhu fermaýyş etýär, Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýe, Halakallahu Ademe ala suratih, tuluhu sittune ziraa. Allah tebareke we taala Adam atany öz suratynda, öz şeklinde, öz heýetinde ýaratdy. Oň boýy 60 gezitdi. Şu mahal metrden ursaň 30 metr bolýar. Felemma halakahu kale izheb fesellim ala ulaiken nefer minel melaike julus festemi' ma yuhayyuneke fe inneha tahiyyetuke we tahiyyetu zürriyetik. Adam atany ýaradanda Hudaý tebarek we taala ýaradypdy oň kalbedine, oň jismine jan berende Adam atak diýdi, git diýdi, şo oturan fereşteleri görýäňmi diýdi. Şolara barda salam ber. Saňa näme jogap berýänliklerine gowy et-de gulak as. Şol sen bilen seň oglan-uşaklaň arasynda bir-birine sataşaňyzda bermeli salam şo diýip aýdypdyr. Adam ata baryp, Esselamu aleýkum diýip aýtýar. Perişdeler, Wa aleýkesselam we rahmetullah diýýärler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hadysyň ahyrynda diýýär, Fekullu men ýedhulul jenneh ala surati Adem, felem ýezelil halku ýenkusu ba'du hattel an. Imam Buhary rahimehullah rowaýat etýär. Her bir musulman adam behişde girse, Adam ataň şeklinde bolup behişde girjek. Adamlar şondan bäri külelip ugrady, ta şu mahala çenli şu ýagdaýa ýetip durdylar diýip aýdýar. Ozal adamlaň gatdy uzynutdy diýipdir. Şu hadysda musulman doganlar üç sany möhüm nokta bar. Halakallahu Ademe ala suratih. Allah tebareke we taala Adam atany öz şeklinde, öz suratynda ýaratdy. Ýagny ýaradylandan ta dünýäden ötýänçä şekli üýtgemedi, tägir tapmady, şu haletde etdi. Şu hadys bir gawy, muhkem delil musulman doganlar, ol Darwiniň nazariýesini red etmäne. Milady taryhdan 1800-lenji ýylda Robert Darwin diýip bir adam geçdi. Bi bir jenjaly, gowgaly nazariýany adamlaryň arasynda metreh etdi, oklady. Nazariýe tetawwur diýe, ertega diýe, tekamul diýe. Ýagny Adam ata ozal şu şeklinde dätdi. Adam ozal äsli meýmun itdi. Meýmun-da ozal başga zatdy. Ýuwaş-ýuwaşdan roşt edip, erteka tapyp-da, şu mahalky adamyň şeklinde bolup dur. Belli däl, adamdan-da selahyrrak, owadanrak, şekilliräk zat bolsa, adamyň-da bi şekli, bi ýagdaýyndan üýtgese üýtgämaly diýip, şu kepi milletiň arasynda orta oklady. Emma Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem näme diýdi hadysda? Halakallahu Ademe ala suratih. Adam aleýhissalam ýaradylandan ta ajaly ýetip dünýäden ötýänçä şu ýagdaýdatdy, şu şekilletdi. Ozal başga zat bolup, soňra bu ýagdaýa gelen zady ýok diýip aýtdy. Ikilenji nokta, Fekullu men yedhulul jenne ala surati Adem aleyhisselam. Haýsy bir mu'min musulman, çe zenana bolsun, çe erkek bolsun, çe gişşik bolsun, çe uly bolsun, behişte girse, Adam ataň suratynda bolup behişte girmelidi. Hezreti Enes ibn Malik razyýallahu taala anh Pygamberimiz aýtdy diýe, Yedhulu ehlul jennetil jennete ala tuli Adem sittine ziraa. Behiştiler behişde Adam ataň boýunda bolup, ýagny 60 gezze bolup behişde girjekle. Ala husni Ýusuf we ala miladi Isa thalathin we thalathine sene we ala lisani Muhammed sallallahu aleýhi we sellem. Ýusuf aleýhissalam bir owadan adammyşdyk, owadan pygambermişdik. Ýusuf aleýhissalamyň owadanlygy ýalak owadan bolup, Isa pygambaryň ýaşy 33 ýaşynda, 33 ýaşynda bolup, Resul-i Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň dilinde, ýagny arap dilinde bolup, behişdile behişde girjek diýipdir pygamberimiz. Jurdun, murdun, mukahhalun. Ne sakgal bar, ne murt bar, özleri-de gözleri sürme urgul, sürme çekigli halatda şeýle owadan ýagdaýda behiştile behişde girjek diýipdir. Ibnu Abid-Dunýa diýen alym rowaýat etýär. Razakanallah, Hudaý Tagala hemmämize şo ýagdaýda behişde girmeklik nesip etsin. Emme kafirler näjere ýagdaýda jähenneme girjek? Hadysda gelýär, Zirsuhu ýewmel kyýameti mislu Uhud. Kafir adamyň her dişi kyýamet gününe Uhud dagy ýalak ulakan boljak diýipdir. Pikir ediň musulman doganlar, bir däne dişi kafir adamyň Uhud dagy ýaly ulakan bolsa, 32 sany dişi bar, oň kellesi näjere bolmaly? Hatda şol endamynyň hamynyň derisiniň galyňlygy 70 gez 35 metr boljak diýipdir Resul-i Ekrem. Çigini Beýza diýen dag ýalak boljak. Üýlügi Warakan diýen dag ýalak boljak. Oturan ýeri, ýagny bir ýaňada otursa, Mekge-Medinäň arasy ýalak, ýagny 500 kilometr mesafetde oturjak, şeýle jaý tutjak. Näme diýip Hudaý tebärek we taala beýle olakon etýärkä muny? Ta azaby gowy görer ýalak. Nauzu billahi min zalik. Hudaý saklasyn. Elhamdülillahi ala dinil islam. Elhamdülillahi ala ni'metil iman. Emme üçülenji nokta. Hudaý Teala aýtdy Adam ata, şu oturan fereşteleri görýäňmi diýdi. Şolaň ýanyna barda, şolara salam ber. We ola näme jogap berýänini-de gawatda gulak as, sen bilen oglangyşyň arasyndaky salam şu diýdi. Baryp Essalamu aleýkum diýende, ola Wa aleýkesselam we rahmetullah diýdiler. Şu salam musulman doganlar dini islamda Hudaý we pygambaryň ýanynda gaty erzeşi ýokarda. Wagty behiştile behişte girjek Hudaý tebarek we taala şolara salam berjek diýýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, behiştiler naz we ni'metiň içindeke nygmat bolçulyk keýf edip gezip ýäkäle birden-de bir nury defelerinden ýagtylyk berjek. Şonda göňi gözlejekle Fe-izer Rabbu tebareke we teala kad eşrafe aleyhim. Birden-de görseler, Allah tebareke we teala defelerinden abanyp dur. Şonda Hudaý tebarek we teala aýtjak, Esselamu aleýkum ýa ehlel jenne. Eý behiştile, salam size bolsun diýip aýtjak. Selamun gawlen min Rabbir Rahim diýýäni Ýasin surada şu musulman doganlar. Rahman bolan, mähriban bolan eýäňiziň tarapyndan size salam bolsun diýýäni Hudaý tebärek we taala behişdi adamlara salam berjek. Hatda fereşteler behişde girenlerinde behişdi adamlara salam berjekler. Wal melaiketu yedhuluna aleyhim min kulli bab. Selamun aleykum bima sabartum fe ni'me ukbed dar. Behiştile öz kasyrlarynda, köşüklerinde nagadar ha gapylary bar. Her gapysyndan fereşteler girip, size salam bolsun, size salam bolsun diýjekler. Behiştile bir-birine sataşanlarynda tahiyyetuhum fiha salam. Esselamu aleykum, esselamu aleykum diýjekler. Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň täkit eden sünnetleriniň biri, musulman musulmana sataşsa, Esselamu aleýkum diýip salam bersin. Salam bermek sünnet, jogabyny gaýtarmak wajyp diýip aýtýar ulamalar. Sataşaňda näjire halyň, gurgunmy, gowumy, ýok. Bu zatlaryň sogaby ýok. Hadda agal Esselamu aleýkum diýip aýtmaly musulman doganlar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna biri gelip, Esselamu aleýkum diýdi. Pygamberimiz Wa aleýkumussalam aşarun diýdi. Ýene biri geldi, Essalamu aleýkum we rahmetullah. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, Wa aleýkumussalam we rahmetullah, işrine diýdi. Ýene biri geldi, Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Şeý diýip aýtdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, Wa aleýkumussalam we rahmetullahi we berekatuh, selasune diýdi. Ýagny Essalamu aleýkum diýen on sogap aldy. Essalamu aleýkum we rahmetullah diýen ýigrim sogap aldy. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh diýen 30 sogap aldy diýdi. Hadda agaly Essalamu aleýkum bolmaly. Ýöne gurgun ördüňmi ýa eliňi uzadyp ýa eliňi bulaýlap ýa näjire halyň sagamanmy bu zatlar salamyň sogabyny alyp bilmeýäň musulman doganlar. Hatda bir hadysynda diýýär pygamberimiz Meň nebsim öz elinde bolan Hudaý bilen kasam bolsun, La tedhulul jennete hatta tu'minu. Imanyňyz kamil bolmasa, Hudaý tebareke we taalaga iman getirmeseňiz, behişde girip bilmersiňiz diýdi. We la tu'minu hatta tahabbu. Bir-biriňize muhabbetiňiz bolmasa, bir-biriňizi gowy görmeseňiz, imanyňyz-da tekmil bolmar diýdi. Ewela edullukum ala şeýin iza faaltumuhu tahababtum? Aýa men bir zatdan size habar bermäýinmi? Şony araňyzda ýoň etseňiz, bir-biriňize muhabbet geler, bir-biriňiziň ýüregine gowy görme geler bir-biriňizi. Agzybirlik geler diýdi. Efşus-selame beýnekum. Araňyzda salamy faş ediň. Essalamu aleýkum diýip, gaty ses bilen salam beriň diýdi. Hatda kitaplarda aýtýar, bir adam ýanyňa gelse, şonda falanyga salam aýt diýip saňa aýtsa, sende şony aýtmaklyk boýnuňa wajyp diýip aýtýar. Palanyny görseň meň tarapymdan salam aýdawor diýip aýdylanda, Şony tarapa eşitdirmek wajyp diýip aýtýar musulman doganlar. Hazreti Selman Farsi radıyallahu taala anhuň ýanyna Ebu Derda diýen sahabadan birnäçe nefer şoň ýanyndan geldi diýýär. Ebu Derda diýen sahabaň ýanyndan. Hany bir sowgady getirmediňizmi diýdi. Hezreti Selman Farsi razyýallahu taala anh. Ola diýdile, Salamdan başga zat bize aýtmady diýdile. Salamdan gowy sowgat barmy diýdi. Hudaý Taalaň salamy, Hudaý Taalaň rahmeti, Hudaý Taalaň bereketi saňa bolsun diýdigi-de, şondan gowy sowgat barmy, şondan gowy hediýe barmy diýdi. Bes, salam Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň olakan sünneti musulman doganlar. Adam ataň hylgatynda bolan ýene bir gürrüň. Hudaý tebäreke we taala Adam atany ýaradyp, oň bedenine ruh üfläp jan berende, ta kyýamata çenli Näme ynsan dünýä geljek bolsa, musulman bolsun, kafir bolsun, zenana bolsun, erkek bolsun, baý bolsun, garyp bolsun, oglan bolsun, ýaşuly bolsun, hemmesiniň ruhuny bir gura ýaradyp-da, Adam ataň bilinde goýdy diýýär Pygamber sallallahu aleýhi wesellem. Soňra bir giň meýdanda tamamy ta kyýamata çenli geljek ynsanlaň ruhlaryny Adam ataň bilinden sary garynçga ýaly, zerre ýaly edip çykardy. Hezreti Ebu Hüreýre razyýallahu taala anhu rowaýat etýär. Zamanyda Allah tebareke we taala Adam atany ýaratdy, arkasyna bir bela-keýf elini çekdi. Fesakata min zahrihi kullu nesemetin huwe halikuha min zürriýetihi ila ýewmil kyýame. Ta kyýamata çenli Adam ataň zürriýelerinden näme ynsan dünýä gelmeli bolsa, Hudaý tebarek we taala şol mübärek bila-keýf elini çekende Adam ataň arkasyndan hemmesi gaçdy diýýär. Hudaýtagala her bir ynsanyň iki gözüniň arasynda, maňlaýynda bir nury goýdy şo tada. Ulamala diýýär, şo nur, ýagny Hudaýtagala her bir ynsany arassa fitret bilen dini yslamy, imany kabul etmeklige amadalygy bolup duran halatynda ýaratdy. Soňra Adam ata kök etdi. Adam ata diýdi, Bula kim? Onda ta kyýamete çenli senden önjek zürriýeler, oglan-uşaklar diýdi. Adam ata gözledi olary, şolaň içinde bir adamyň, bir ynsanyň iki gözüniň arasyndaky nur, ýagtylyk Adam atany heýrana goýdy diýýär. Hudaý Tagaladan sorady, Eý Rabbi, men hâzâ? Bi nury ýagtalyp duran, beýlekilerden ýalpyldap duran bi kim? Adam ata sorady. Hudaý tebärek we taala aýtdy, Ahyrky ummatlardan, seň ogluň-uşagyňdan Hezreti Dawut pygamber, ala nebiýina we aleýhissalatu wessalam diýdi. Adam ata diýdi, Eý bar Hudaýa, şuň ömrüni näçe ýaş etdiň? Hudaý Taala aýtdy, 60 ýaş. Eý Rabbi diýdi Adam ata, meň ýaşymdan-da 40 ýaş şoňa goý diýdi. Hudaý Taala-da 40 ýaşy Adam ataň ýaşyndan Dawut pygambere goýdy. Adam ataň Mohleti dolup, ajaly ýetip, Melekülmewt, jan alýan fereşde gelip janyny aljak bolanda, Meň umrumdan heniz 40 ýyl galanakmy diýdi Adam ata. Melekülmewt aýtdy, Sen on ogluň Dawut aleýhissalama bermediňmi diýdi. Şonda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Fejahada Adamu fejahadat zürriýetuh. Adam ata inkar etdi, ýok beremak diýdi. Oglan-uşaklar-da soňra inkar etdi diýdi. Adam ata unutdy, oglan-uşaklar-da unutdy. Adam ata hata etdi, oglan-uşaklar-da hata etdi diýip aýtýar. Imam Tirmizi rahimehullah rowaýat etýär. Gözläň, şo tada, ýagny El-Misakda, Alemuz-Zerde Hudaý tebärek we taala hemme ynsanlara, hemmämize tejelli edip, bizden ahd aldy, bizden misak aldy, bizden peýman aldy, Elestu bi Rabbikum? Tamamy ynsanlaryň ruhlary şeýle ba. Nemrudyň-da ruhy ba, Ibrahim pygambaryň-da ruhy ba. Firawnyň-da ruhy ba, Musa pygambaryň-da ruhy ba. Ebu Lehebiň, Ebu Jehliň-de ruhy bar, Resul-i Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň-de ruhy bar. Tamamy ynsanlar, musulman, kafir hemmesine hitap edip, Elestu bi Rabbikum? Aýa men siziň Perwerdigaryňyz dämi diýdi. Şonda Galu bele, tamamy ynsanlar, musulman, kafir hemmesi bele. Hawa, eý bar Hudaýa, Sen biziň Perwerdigarymyz diýip, hemmesi boýun aldy şo tada. Şoňa Ýewmul Misak diýilýär, Alemuz-Zer diýilýär, Alemul Erwah diýilýär, musulman doganlar. Ol mekdebe baraňda, haçandan bäri musulman sen diýlende, Men dünýä gelemden bäri, ýa balyga bolamdan bäri diýilmeýär. El-Misakdan bäri musulman, ýagny şol alemi erwahda Hudaý tebäreke we taala tamamy ruhlary ýaradyp-da, bizden ahd alyp, Elestu bi Rabbikum diýenden bäri men musulman diýdigi. Soňra Hudaý tebärek we taala her bir ynsanyň ruhuny öz wagtynda, öz wagty gelip dünýä gelmeli bolanda jesedine üfleýär, jesedine dahyl etýär. Bi ynsanlaň ruhlary bi jesede hakiýe, gumdan ýaradylan jesede girende, ol Hudaý tebärek we taala bilen sarih, arasynda hiç bir wasete bolmany, Hudaý taala bilen kepleşenleri, Hudaý taala ahd berenleri, biz iman getirýäs diýip ýatlaryndan çykdy diýýär. Tenha pygamber we öwli pygamberler we öwliýalaň ýadyna düşýär. Pygamberler dünýä gelenden beýläk şol Alemuz-Zerde, El-Misakda beren ahdlary ýadyna düşýär. Hatda birnäçe öwliýala diýýär, Zünnun-y Misri Kuddise sirruhu ýalakla näme diýýär? Şol Aleme Zerde, El-Misakda Elestu bi Rabbikum, Elestu bi Rabbikum diýip, Hudaý tebärek we taala, Aýa men siziň Perwerdigaryňyz dämi diýip durany şu mahal gulagyma eşidilip duran ýalak diýip aýdýar. Men-de Bele, bele, hawa eý bar Hudaýa, hawa eý bar Hudaýa diýip-de, şony boýun alyp duranym gulagymda şu mahal zyň-zyň edip eşidilip dur diýip aýdýar. Ýa Şeýh Ebul Hasene Harkani Kuddise sirruhu näme diýýär? Aleme erwahda, El-Misakda sagymda we solumda oturan adamlaryň kimdigini şu mahal ýadyma düşýär we Hudaý tebärek we taala Elestu bi Rabbikum diýende bela bela diýip duranlary meň gulagyma şu mahal eşidilip dur diýýär. Emma beýleki ynsanlar olaň ruhy jesetlerine, göwrelerine girende ýatdan çykarýar. Hudaý tebärek we taala pygamberleri iberýär, şo ynsanlar şol aleme erwahda, el-misakda eden ahdlary ýatlaryna düşürer ýalyk. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär? Kullu mewludin yuladu alel fitra fe ebewahu yuhawwidanihi ew yunassiranihi ew yumejjisanihi. Her bir dünýä gelen çaga arassa fitretde, ýagny dini yslamy, imany, Hudaý Tagalaň Halyklygyny, Mälikligini, özüniň eýesidigini boýun almaklyga amadalygy bar bolup, şeýle imany kabul etmeklige amadalygy bar bolup dünýä gelýär, emme ene-atasy şony ýehudi etýär, ene-atasy şony mesihi etýär, ene-atasy şony ateşperest etýär diýip aýtýar. Şi musulman doganlar. Ýagny Hudaý Tebareke we Taala şol El-Misakda, Aleme Erwahda tamamy ynsanlaryň ýüreklerine iman bezrini, iman tohumyny sepipdir. Emme ynsanlar bi göwrä girende ruhlary Birnäçe zatla täsir goýýar, sebäp bolýar, ýaňky hadysda aýdyşy ýalak ene-ata, ýa ýaşaýan ýeri muhiti, ýa amuzeş, ýa ulgu tutýan adamlary, şula sebäp bolýar, şol alem-u erwahda eden ahdyny ýatdan çykarsyn, ýogsa pak fitret bilen, arassa fitret bilen Hudaý tebärek we taala ynsanlaryň hemmesini ýaratdy diýip aýtýar. Bir bi täsiratla bolmasa-da, şeýtan oň daşynda. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Inni Hudaý tebärek we taaladan rowaýat edip, Hudaý taala aýtdy diýe, Inni halaktu ibadi hunafa. Tamamy bendelemi dogry ýolda men ýaratdym. Fejtälethumuş-şeýatyn. Şeýtanlar olary dogry ýoldan gyraga sowdular, egri ýollara, ol jähennemiň ýoluna sowdular. Meň halal eden zatlamy olara haram etdiler. Maňa şirk getirme bilen olara buýurdylar diýip aýtýar. We aleme erwah, el-misak, Alemuz-zerde Adam ata ýaradylanda şeýle gürrüňi bar. Emme Adam ataň gyssesiniň edamasy. Adam atany ýaradyp, oň göwresine ruh üfläp jan berenden soňra Hudaý tebärek we taala tamamy zatlaň adyny oňa öwretdi diýýär. Wealleme Ademel esmae kulleha. Adam ata hemme zatlaň adyny öwretdi. Ta kyýamete çenli her näçe jyn geljek bolsa, her näçe ynsan geljek bolsa, her näçe fereşte bolsa, hemmesiniň adyny we hasiýetlerini we tamamy heýwanlary ki ta kyýamete çenli geljek Hudaý tebärek we taala muňa palan heýwan diýerler, muňa palan heýwan diýerler, şeýle hasiýeti bar diýip-de Hudaý Taala Adam ata öwretdi. Hatda beýleki mahlugat, Muňa falan zat diýerler, palan jüre peýdasy bardyr. Muňa falan zat diýerler, palan jüre zereri bardyr, palan jüre estefadesi bardyr. Awunjak, döwünjek, käse dekmeç kündük ýaly zatlaryň-da Hudaý Tebärek we Taala hemmesiniň adyny we hasiýetini we hikmetini Adam ata öwretdi. Tamamy dilleri, araby dil bolsun, farsy dil bolsun, ebrany, serýany, türki ýa beýleki iňlisi, almany, ta kyýamata çenli şu ynsanlar näçe dil bilen keplejek bolsa, hemmesini Adam ata öwretdi diýip aýtýar. Felem ýebka şeý'un illa we allemallahu taala li Adem aleýhisselam Ismehu bi kulli luga. Hiç bir mahlugy galmady, Hudaý tebärek we taala Adam ata şoň adyny her bir lugatda öwretdi. Hatda birnäçe rowaýatlarda müň sany dil öwretdi diýip aýtýar. Erada kylsa ol haýýu tawana. Nägadar owadan aýdypdyr Sofallaýar işan. Erada kylsa ol haýýu tawana. Kylar bir lehzede bilmesni dana. Safy tofragyny itgeç jan ile jism, Neçik kim eýledi danaýy her esm. Her zadyň adyny, hasyýatyny, hikmetini, peýdasyny, zyýanyny her bir lugat bilen öwretýär. Şaýat birnäçe Hudaý tebärek we taalaň binahaýat gudretinden gafel adamla muny geň görsün, eý bi näjire bolýa, bolmajak zat diýsin. Emme musulman doganlar, şi asyrda şuňa iman getirmek asan. Şon ynsanlaň, Hudaý taalaň mahlugy ynsanlaň öz bejeren zatlarynada şuň nemunesi bar. Şu mahal fezaýa mejazyda ozal. Madune Germez diýip bir zat batdy. Soňra geldi Blutusa, soňra Zapia diýdi, soňra Şerit diýdi. O hafezeden o hafezä basym nagadar-ha mälumaty geçirip durmanmy? Şi ynsanyň bejeren zady şi. Emme Hudaý Tagalak näme gümän etýäň sen? Ol Hudaý ke Kadyry mutlak, hemme zady başarýan Hudaý Tebärek we Taala bir lehzede Adam ata hemme zadyň adyny öwretýär. Soňra ferişdelere kök etýär. Sümme aradahum alel melaiketi fekale enbiuni bi esmai haula. Eý ferişdeler diýýär, şu zatlaryň adyny bize maňa aýtdaň beriň, habar beriň. Muňa näme diýerler, oňa näme diýerler. Ta kyýamete çenli ýaratjak zatlaryny Hudaý Taala heýwanlardan bolsun, beýleki eşýalardan bolsun ferişdelere kök etýär. Perişdeler bilmedi. Ola diýdiler, Galu subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Eý bar Hudaýa, sen eý bu nakysdan pakdyrsyň. Sen öwretmedik zadyňy biz bilmeýäs. Sen öwreden zadyňy biz biz bilýäs, eý bar Hudaýa. Sen hemme zady bilýän, sen hikmetli diýip aýtýarlar. Hudaý tebärek we taala Adam ata hitap etýär. Ýa Ademu enbihum bi esmaihim. Eý Adam diýýär, sen habar ber şu pereşdelere şu zatlaryň adyny. Adam ata diýýär, muňa çörek diýýärler türkmen dilde. Arap dilinde hubz diýýärler. Fars dilinde nan diýýärler. Iňliside palan diýýärler. Palan dilde palan diýýärler. Ýeke-ýeke tamamy dille bilen aýdypda Istifadesi-de adam ajyganda iýmeli diýip aýtýar. Muňa türk dilinde suw diýýärler, arap dilinde mä diýýärler, fars dilinde ap diýilýär, palan dilde palan diýilýär, palan dilde palan diýilýär, suwsaňda içeňde gandyrýan zat diýip aýtýar. Muňa Türk dilinde öý diýilýär. Fars dilinde hane diýilýär. Arap dilinde beýt diýilýär. Sowukdan, gyzgyndan seni saklaýan zat. Tamamy zatlary Adam ata ýeke-ýeke tamamy lugatlar bilen atlaryny aýdypda, şoň hikmetini, istifade ýoluny, peýdasyny, zyýanyny pereştelere aýdyp berdi. Hudaý tebärek we taala aýtdy, Elem ekul lekum inni a'lemu gaýbes semawati wal ardy we a'lemu ma tubduna we ma tektumun. We a'lemu ma tubduna we ma kuntum tektumun. Siz Hudaý Taala bizden gowrak mahluk ýaratmar diýýärdiňiz. Aýa men aýtmadymmy size? Ýer gögüňdäki gaýyp zatlary men bilýän, siziň basyrýan zatlaryňyzy, siziň ýüze çykarýan zatlaryňyzy men bilýän diýip aýtmadymmy diýýär Hudaý tebärek we taala. Şo tada Adam ata fereştelerden artykmaç boldy. Hudaý tebärek we taala tamamy fereştelere destur berdi, Adam ata sejde ediň diýip. Iz kulna we iz kulna lil melaiketi isjudu li Adam. Eý, fereşteler, şu Adam ata sejde ediň hemmäňiz diýdi. Hak Taala emr kyldy, sejde kyl diýip Adama. Hak Taala emr kyldy, sejde kyl diýip adama, barçadan adam şerif diýip Taňry ferman eýledi diýýär Magtymguly işan. Adam ata hemmäňizden şerif boldy, derejesi ýokarda boldy diýip aýtýar. Şu tada bir nokta bar musulman doganlar. Allah Taala geçen heftelerde aýtdyk, fereşteler nurdan ýaratdy. Hulikatil melaiketu min nur. Nur bir arassa zat. Fereşteleň hemmesi masum, günä barmadyk, günä etmeýän. Hemişe-de Allah Tagalaň hyzmatynda, ybadatynda. Heýwerede geň we uly mahluklar we gudratly mahluklar. Hatda Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem mübärek hadysynda aýtýar, Men arşa çykamda Jebrail aleýhissalamy gördüm, Sidretul Muntaha diýen ýerde, we lehu sittemi'eti jenah. 600 däne ganaty bardy diýip aýtýar. Subhanallah. Birje fereşdäň 600 däne ganaty bardy diýip aýtýar. Her ganatyny ýazanda ýer gögüňi tutýar. Ýa Pygamber sallallahu aleýhi we sellem başga bir mübärek hadysynda diýýär, Maňa ejaza berildi Hudaý tarapyndan, size şol arşy göterýän fereştelerden bir fereşteden gürrüň bereýin, Innemâ beýne şehmeti uzunihi ilâ atikihi mesîretu seb'a mi'eti âm. Şoň gulagynyň ýumşagyndan ta boýnuna çenli 700 ýyllyk ýol diýip aýtýar musulman doganlar. Şeýle bir azamatly, şeýle bir ulakan mahluklar. Maňa ejaza berildi, size şo perişdeden gürrüň bereýin, arşy göterýän perişdelerden, şoň gulagynyň ýumşagyndan ta boýnuna çenli 700 ýyllyk ýol diýip aýtýar. Ymam Ebu Dawud rahimehullah rowaýat edýär bu hadysy. Sanlarda beter kän, hemişe-de ybadatda Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Attatis sema göň jykyllady, göň ses etdi diýip aýtýar. Wa hukka leha en taitta haky-da bar ses etmäne diýýär. Ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a illa wa malakun wadi'un jebhetehu sajiden lillahi ta'ala. Subhanallah. Gögüňde bir dört barmak mygdar ýer ýok, bir gadam ýer ýok, meger şo tada Hudaý tebärek we taalaga bir fereşde sejde edip ýaty. Gögüň jyhyllady agyrlygyndan üstündäki zatlaryň diýip aýtýar. Şeýle bir mahluk fereşdeler. Emme Adam aleýhissalamy Hudaý Taala gumdan ýaratdy. Näme diýip, şol gumdan ýaradan mahlugyna, şol azamatly fereşdelerine destur berýär, şu gumdan ýaradan mahlugyma siz sejde ediň, şuňa ýykylyň diýip aýtýar. Şon Adam ataň ýüreginde ylym batdy musulman doganlar. Fereşdeler şeýle ybadaty kän-de bolsa, şeýle emeli kän-de bolsa, şeýle ýaradylandan ta şu mahala çenli seždede-de bolsa, rukuda-da bolsa, zikirde-de bolsa, ybadatda-da bolsa, emme Adam ata olardan ylym sebäpli ýokarda boldy. Nämäni belletýär? Şu ylym amaldan derejesi ýokarda musulman doganlar. Şondan çüri aýdylýar, talebul ylym, Şu ulumy dini okyp beren molla muhajirun fi sebilillah, Hudaý ýoluna hijret eden adam şo. Mujahidun fi sebilillah, Hudaý ýolunda baryp jeň meýdanynda savaş edip duran mujahidli ýalak derejesi bar diýip aýdylýar. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar: "Wa innel melaike letazau ajnat ajnihataha li talibil ilm ridan bima yasna." Fereşteler talyby-ylym bir ýaňadan bir molla ulumy-dini okyp beren talyb-ul-ylym ýörüp barýarka, seň aýaň ýere degmelidir diýip ganatlaryny ýazyp goýýarlar, biziň ganatlarymyzyň üsünde sen ýörümeli, şoň eden işinden razy bolup diýip aýtýar. Hatda bir hadysynda aýtýar, Men seleke tarikan ýebtegi fihi ilmen, sehhelallahu lehu tarikan ilel jenne. Haýsy bir adam bir ýol ýörüse, ylmy öwreneýin, din-u diýanatda, imanda, etigatda, ähkamda bir zady bileýin diýip bir ýola düşse, Hudaý tebärek we taala behişdiň ýollaryndan bir ýoly şoňa asan edip goýar diýip aýtýar. Şondan çürim nagadar ha ferk ba musulman doganlar bir adam bilen ki ylym bilen ybadat etýä ol bir adam bilen ki ýöne ylymsyz ybadat etýä. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýa fazlul alimi alel abid ke fazlil kamari alel nujumi leýletel bedr. Alymyň abytdan artykmaçlygy Aýyň on dördi gijesinde gor semah tekmil bolanda, Aý tes-tegelek bolanda, şu Aý ýyldyzlardan nagadar artykmaçlygy bar, nur tarapdan, ulakollyk tarapdan alymyň ýöne abytdan artykmaçlygy şon ýalak diýip aýtýar. Ylym bilen Hudaý tebärek we taalany birlenýär, ylym bilen Hudaý tebärek we taalaga emel edilýär, ybadat edilýär. Biz musulman doganlar, her bir musulmanyň boýnuna wezifedir, haddy-agala haddy-agal öz zaruryýaty dinini, ýagny imanyny dogrular ýalak, akydasyny dogrular ýalak, okaýan namazyny, tutýan arazasyny, ahlagyny dogrular ýalak dinden öz gerek zatlaryny almak her bir musulmanyň boýnuna wezifedir. Özümize gelmeli musulman doganlar, habardar bolmaly, özümize, ogul-gyzymyz, zenanamyz, hana-badämiz, biz olaň gybalynda mes'ul. Hatda rowaýatlarda gelýär, kyýamet güni bolanda iň azaby kän adam bir adamyke hana-badasyny din-u-diýanatdan jahyl edip, nadan edip kyýamata iberen bolsa. Ne akydasyny dogry bilýär, ne ähkamyny dogry bilýär, ne imanyny, ne ahlagyny, ne täredini, ne namazyny, ne gusulyny, ne teýemmumyny, hiç zadyny dogry bildirmän, oňa ähmiýet bermän kyýamata iberen bolsa, kyýamat gününde iň gaty azaba gereftar boljaklaryň biri şo diýip aýdýar. Gözläň, sahabalaryň döwrüni. Ol buzurgwar ynsanlar ki haýrul kurunda ýaşap geçdiler, mektebi Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellemde telemmuz edip-de, şo tada pygamberimiziň mekdebinden ylm öwrendiler. Olar ki entum haýru ehlil arz diýildi olaň hakynda. Ýagny siz ýeriň ýüzündäki ynsanlaryň behter illeri, olar ki bize olguýy hedaýat. Olar Olaň zindigisini mutala etseň, olar olakon hedefleri, olakon hewesleri, olar heris etdile, din o dünýäde gerek zatlaryny öwrenip-de, şoňa emel etdile musulman doganlar. Hatda Hezreti Aýşe razyýallahu taala anha näme diýýär? Ensarlaň zenanalary hewere haýaly, hojuply utanyş dile. Emme şolaň utanyşlygy, haýasy, edepleri olary Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden din u diýanatda gerek zatlaryny öwrenmeden men etmertdi. Aňyrbaş hejap bilen, haýa bilen, edep bilen, hojup bilen gelip-de Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden gerek zatlaryny öwrenip durartdylar. Şeýle Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellem bigadarha hadysda şu ulumy dinini öwrenmäni teşwik etýär. Hatda rowaýatlarda gelýär Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir gün ikindi namazdan soňra bir adam bilen gürrüň edip otypdy diýýär. Şonda Hudaý tarapyndan wahyý geldi, şu adamyň birje sagat wagty bar, agşama çenli wagty bar, soňra dünýäden ötýär şul adam, ajaly ýetýär diýip. Pygamberimiz habar berende ýaňky adam titiräp, Ezteraba düşüp, näme etjegini bilmäni, Ýa Resulallah, näme zada meşgul bolaýyn men diýdi. Näme zada çörňeşeýin, ahyr demlem bolsa, möhletimiň ahyry bolsa, näme zada çörňeşeýin diýende, Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellem, Iştagil bit-taallum, ylm öwren diýdi. Ulamalar aýtýar, ylymdan gowrak zat bolsatdy, pygamberimiz şoňa aýdardy diýýär. Ylmyň şeýle ähmiýeti kän bolsa, musulman doganlar, eý eneler, atalar, getireýli oglanlarymyzy howzelere. Näme diýip bu howzelemiz günbe-günden boşap durmaly? Her öýde üç sany, dört sany, bäş sany çaga bar. Dine alym gerek, dine hafyz gerek, dine hatyp gerek, dine muallif gerek. Eger seni men ogul-gyzymyzy getirip howzelere täwil bermesek, alym etmesek, hafyz etmesek, eger şolardan hatyp döremese, eler eger şolardan muallif döremese, pikir etýäsmi, ýagyn ýalak göňden ýagsyn alym-u hatyp, ýa ýerden ot ýalak gögersin, ýok musulman doganlar. Hezreti Ibn Mesud diýen sahaba razyýallahu taala anhu adamlara wasiýet ederdi. Aleyke bil ilm qabla en yuqbad we qabzuhu en yezhebe ehluh. Ylmy öwrenmäň galyň, diniňizde, diýanatda. Ylym alynmaka diýenmişdik, araňyzdan göterilmäkä diýenmişdik. Şu ylmyň göterilmekligi, şu alymlaryň gitmekligi diýip aýtýardy. Awwal ylym, awwal ylmy dini eýlegil hasyl, Janyňa ýetişmeý ajal muhasyl. Şeriat azalyp, din bolup atyl, Alymlar kem olup, kitap tapmaz sen niýede Magtymguly jan. Pikir ediň. Bir iki daýgadan inşallah jelese tükenýär. Bir pikir ediň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden bäri ne kadar dine zähmet çeken alymlar geçipdir. Sahabalaryň döwründen tut, tabeillerden tut, Bagadar gijelerini gündiz edip, şu din saňa maňa ýetsin diýip, nagadar dine hyzmat edip, şeýle bir kitaplaryň içinde, ylmyň içinde şeýdip jan berip gidipdirler. Ymam Agzamlar geçipdir. Bir insan ike oň hakynda aýdylýar, Ymam Agzam şu duran sütüne demirden ýa daşdan sütüne gyzyldan diýip aýtsa, şol eden muddeasyna delil getirip delil bilen sabyt etjek insanlar diýip aýdyp şeý diýýärler. Ýa oň şägirtleri Ebu Ýusuf Kazyýel-Guzat dünýä gazawat edip şeýle dini ýaýradan, Hanefi mezhebi ýaýradan alymla geçipdir. Ýa Ymam Muhammedi Şeýbani rahimehullah diýen şägirdi bu gadar ha kitap ýazyp geçipdir. Hatda bir ýehudi hekim danyşment şoň Mebsut diýen kitabyny okyp musulman boldy diýe. Şonda bir kef aýtdy diýe. Hâzâ kitâbu Muhammedikumul asgar, fekeýfe bikitâbi Muhammedikumul ekber. Eý, giçjejik Muhammediňiziň kitaby şeýle bolýan bolsa, şeýle ynsana täsir goýýan bolsa, ol ulakan Muhammediňiz sallallahu aleýhi we sellem oň kitaby näjire bolmaly diýip, şunjyrak geçen oň hakynda şeýle aýdylan alymla geçipdir. Ýa öz. türkmen sähramyzda, baryp Hywa ýaly, Buhara ýaly ýerlerde, ol äşaýeri döwranda, türkmeniň ykdysady garyp wagtynda, iýjek çöregine, içjek suwuna zar bolýan wagtynda, on gün, ýigrim gün, on bäş gün, bir aýlap ýol teý edip-de, on bäş ýyl, ýigrim ýyl şo tada ylm okyp, ylmy ştak getiripdirler, şeýle zähmet çekipdirler musulman doganlar. Şolaň wagtyndaky adamla ýanyna baryp peýdalanan peýdalanypdyr, peýdalanmadyk-da boş galypdyr. Şon ýaly aramyzda ussatlar, tagsyrlar omurny diniň, ylmyň ugrunda çüýrüdip oturan hüjrede nagadar bir teberrük-teberrük ahun nädele bar. Ýanlaryna baraýly. Özümiz başarmasak oglanlygymyz täwil bereýli, haýyr-dogalaryny alaýly. Olar-da dünýäden ötjek. Olaň ýaşy uzak bolsun. Olar din dünýäleri abat bolsun. Şolar aramyzda baka şolaň gadyryny bileýli musulman doganlar. Ylm ilendir iki dünýä rownaky. Ylm ilendir tanymaklyk ol haky. Din-u iman ylmyny öwren gelip. Her amal kylsaň gerek ylmyn bilip. Hudaý tebäreke we taala hemmämiziň din dünýämizi abat etsin inşallah. Her öýde alymlar, hafizler Hudaý tebärek we taala towfyk bersin. Her bir musulmanyň öýünde döräp dursun. Hemmämize bi dünýede abraý, ahyr demde iman, ahyretde behişdi jawidan nesip etsin inşallah. Adam ataň bi süýji gyssasy we içindäki almaly dersleriniň edamasyny inşallah geljek hepdelerde alyp gideris. Her gaýsymyz bir alham üç kulhuwalla okybereýin.